Lewapdaky Gidrometeorologiya merkezi şu hepdäniň başyndaky apy tupan barada harasatyň ýüze çykmagyndan bir sagat öň duýdurupdyr. Lewapda apy tupanda parahat ilatyň arasyndan azyndan 10 adamyň we bir näçe polisiýa işgäriniň helak bolandygy aýdylýar. Türkmenabad şäheriniň gumanitar helakçylygyň bosagysynda durandygy bellenilýär. Türkmen häkimetleriniň ýeterli kemaýet bermeýändigine aýdan ilat Amerikanyň prezidenti Donald Trumpdan kömek soramakçy bolýar. Bu ağırlıkta goňsy Özbekistanda häkimetler ýakynda ýene apy tupanyň turup biljekdigi barada ilata duýdurys berýärler. Lewap welaýatynyň Gidrometeorologiya merkezi 20 aprelde agşamary dören weýrançylykly apy tupandan bir sagat öň ýetip gelýän harasat barada welaýat häkimligine, Türkmenabad şäher häkimligine, adatdan daşary ýagdaýlar gullugyna polisiýa habar berdi diýip Azatlyň bu ýagdaýlardan habarly ygtybarly bir çeşmesi gürrüň berdi. Çeşme merkeziň bu baradaky habaryň Aşgabatdaky baş edaradan gelen wadyna Sewitiň degişli gulluklaryna ýollanandygyny, emma Lewapdaky merkeziň özünde degişli tehnik mümkinçilikleriň ýokdugy sebäpli howanyň üýtgemegi bilen baradaky maglumatlar wagtynda Aşgabada bagly bolup durýandygyny aýtdy. Aşgabadyň we Lewap welaýatynyň degişli Gidrometeorologiya merkezlerinden weýrançylykly apy tupanyň turmak mümkinçilikleriniň bir sagatdan has ýer anyklamak mümkinçilikleriniň bolup bolmandygy, şeýle-de bir sagatlyk möhletin tebii harasatyň agyr netijeleriniň öňüni almak üçin näme derejede ýeterliktigi barada resmi ýagdaýda kommentari almak başartmady. Emma duşenbe güni ýüze çykan apy tupanyň döreden weýrançylyklaryndan sen tutulsa, bir sagat öňünden berilen duýdurusyň ýeterlikli we netijeli bolmandygyna çalym edýär. Soňky gowsan maglumatlarda Azatlyň habarçysy harasatda parahat ilatyň arasyndan azyndan 10 adamyň we polisiýanyň bir näçe ofitseriniň ölendigini aýtdy. Türkmen News nesiri hem öz çeşmelerine salgylanyp apy tupanda 10 adamyň helak bolandygyny we direksiz ýitendigini habar berýär. Türkmenabad şäheriniň Tasahly raýonunda diýen ýaly suwun we düýün adamlar jaýlandy. Welaýat keselhanasy gopan üçeklerden, agan balkonlardan, ýykylan Sputnik antennalaryndan we tok liniýalaryndan şiketlenen adamlardan doly diýip Türkmen News 29 aprelde maglumat berdi. Adam itkileri we yaralananlar baradaky maglumaty umuman bu harasat barada häzirki günüçilini dymyslygy saklap gelýän türkmen häkimetlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Apy tupandan bäri 3 gün geçdi. Welaýatyň köp sewitlerinde sol sanda merkezi Türkmenabad şäherinde hem aratnaşyk täzeden ýola goýulmady. Azatlyň habarçylary şäher ilatynyň maglumat elýetersizligi sebäpli dowla düşendigini aýdarlar. Bu ýagdaý ýurt içindäki ýakynlaryndan habar tutup bilmeýän daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň köpüsini hem alada goýýar. Welaýatyň köp sewitlerinde, Sultanda Farabda, Türkmenabadda we Seýdide henüz hem suw, elektrik togy ýok. Suw, tok aratnaşyk ýok. Onsuz hem gytçylykda, açlykda ýaşaýardyk. Adamlarda häzir iýmäge zat galmady. Öz ýol başçylaryndan gowne için ilat alasyzlykdan da saryurt ýol başçylaryna Amerikanyň prezidenti Donald Trump'a ýüzlenip kömek sorajak bolýar diýip Lewapdaky bir çeşmämiz 30 aprelde Sewitdäki ýagdaýlary suratlandyrdy. İnternetde paylaşylan videolarda we suratlarda tupanyň we ýagşyň binalary uly ziýan ýitirendigini, Türkmenabaddaky köp sany jaýlaryň üçekleriniň weýran bolandygyny, diwarlaryň opurlandygyny, ulaglara zeper etendigini görse bolýar. Azatlyň ýerli habarçylary harasatyň müňläp hektar paxta, buğdoy we gökbaksy meýdanlaryna hem ziýan ýitirendigini aýdarlar. Habarçy weýrançylyklaryň netijelerini aradan aýyrmagy goşun tökmünde ýerli büdjet işgärlerini, bir aýlyk zähmet haklarynyň tutulup döwletiň haýryna geçiriljekdigi barada duýdurylyp başlanandygyny hem belleýär. Bu ağırlıkta polisiýa Lewap welaýatyna barýan ýollary petikledi. Türkmenistanyň Kronikasy nesiriniň maglumatyna görä, welaýatyň çäklerini hiç kim sol sanda apy tupandan ozal çykyp giden ýerli ýaşaýjylar hem goýberilmeýär. Nesir adamlaryň ýollaryň açylmagyna garaşyp bayram alynyň goloýunda ýygnanandyklaryny aýdar. Türkmenistanyň hökümeti Lewapda dören güýçli howa hadisesi, onuň netijeleri,
ölen ya yaralanan adamlaryň bardygy ya ýokdugy, çekilen ziýan we beýlik ýagdaýlar barada ýurt raýatlaryna häzirki güneçelinde maglumat bermän gelýär. Daşary ýurtlardaky türkmen opozisiýa toparlarynyň türkmen häkimetlerini aça-çanlyga çagyrýan pursady Türkmenistanyň ne döwlet eýçiligindäki ne de ýarym resmi habar serişdileri, Huwa hadisasynyň netijeleri, Lewap halkyna ýetirilen ýardamlar we beýlikler barada dymyşlygy saklamagyny dowam etdirýärler. Bu ağırlıkda Lewapda hupsuzlyk işgärleri harasatyň werançylykly netijeleriniň internetde paýlaşylmagynyň öňüne almagy finansýarlar. Azatlyň habarçysy iň azyndan Farabda we Türkmenabadda hupsuzlyk gulluklarının we polisiýanyň adamlaryň maglumatlary paýlaşmalygy üçin haýwa datyp başlandyklaryny aýtdy. Azatlyň we beýleki garaşly neşirleriň habarçylarynyň we çeşmeleriniň tasdiklaýşy ýaly yerli ilat türkmen häkimetleriniň dymmagyna nähili bolýar. Adamlar goňsy Özbekistanda turan Apy Tupandan soň Özbek prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň iň köp ejir çeken sebitleri hut özüniň baryp görendigini, türkmen häkimetleriniň bolsa bu barada kelam agyz söz aýtmaýandygyny ünsüz çekýärler. Bu ağırlykda Özbekistanda nowatdaky mümkin Apy Tupan barada ilata duýduruş berilýär. Özbek resmiýetleri Türkmenistandan gelýän yssyk howa akymlarynyň netijesinde 1-2 may günleri Türkmenistan bilen terhetleşen käbir sebitlerinde güýçli ýeliň we ýagynyň ýüze çykyp biljekdigini duýdurýarlar. Munyň netijesinde gürrüňi ýan sebitiň Türkmenistan tarapynda hem nähildir bir tebii harasatyň dörejekdigi belli däl. Türkmenistanyň owu hojalyk we daşy gurşawy goramak ministerliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň web saýtynda howanyň howply ýagdaýda üýtgäp biljekdigi barada hiç hili duýduruş ýok. Bellisek bu barada 20 apreldaky harasatdan öň hem hiç hili duýduruş ýerleşdirilmändi. Resmi maglumata görä, Türkmenabadda 1 we 2 may günleri üýtgäp durýan bulutly howanyň bolmagyna garaşylýar.